Bu ýylky saglyk aýyna Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna arak çilimiň satywyna ruhsat berilýär. Dünýäde her ýyl 7 aprelde bütün dünýä saglyk güni bellenilýär. Türkmenistanyň tutuş aprel aýyny hökümet derejesinde saglyk aýy oglan etmek soňky ýyllarda däwe urildi. Adatça saglyk aýynyň bosogasyny häkimiýetler dukanlary aýlanyp, spirtli içgileriň we temmäki önümleriniň satylmagynyň çäklendirilmegi baradaky gadagançylyklary dukan eýlerine ýatladyp çykýar. Ýöne bu ýyl agzalýan harytlaryň satylmagyna döwlet dukanlaryna ruhsat berilýär. Spirtli içgileriň we temmäki önümleriniň hususy dukanlarda açaçan satylmagy boýunça gadagançylygyň henüzem dowam edýän wagty Azatlyk Aşgabatda ýaşaýan Tinç Amamurat Bugaýew bilen döwlet dukanlaryna egilşik barada söhbetdeş boldy. Paýtagtly Tinç bu ýylky saglyk aýyny Aşgabatyň döwlet dukanlaryna spirtli içgileriň we temmäki önümleriniň satylmagyna ruhsat berilýänligi barada peýda bolan maglumatlary tasdiklady. Geçen ýyllardan tapawutçylykda döwlet dukanlaryna spirtli içkiler satylýar. Temmäki önümler ýagny çilim dukanlarda hepde 2 ýere 3 ýere satyp çykarylýar. Ýöne köp adam güýç ýeterinden kymmat bahaly şonda da adamlar baryp alýarlar. Sebäbi hususy dukanlardan alanyňdan ýene-de bolsa faýdalanyň ýar bahadyr. Diýip Bugaýew aýtdy. Hususy dukanlarda ogruýyn satylýan temmäki önümleriniň bahasynyň döwlet dukanlaryndakylar bilen deňeşdirenine 2 esde gymmatdygyny ünsü çeken syýynçy, saglyk aýynyň gelmegi bilen olaryň bahasynyň ýene-de 15-20 göterim ýokarlanýanyny aýtdy. Döwlet dukanlaryna iň arzan çilim 1-25 manda durýan bolsa, hususy dukanlarda 45-50 manda ýetdi. Häzir bolsa şu saglyk aýynyň başlanmagy bilen gadagarlygyň da girilýärligi üçin 50-60 mandadan ýene-de 15-20% üstüne goşuldy. Diýip Bugaýew belledi. Spirtli içgileriň we temmäki önümleriniň döwlet dukanlaryna açaçan satylmagyna ruhsat berilmeginiň sebäpleri bilen gyzyklananyny aýdan syýynçy, bu mesele boýunça özüniň sowda guramalarynyň resmiýetleri bilen gürrüňdeş bolanyny aýtdy. Sowda guramalaryna işleýärler we ministrligiň jogapkary işgärleriniň käbira dukanlara berilýän plan bar, şol plan hökman dolaýmaly. Ara spirtli içkiler, çilim temmäki önümlerin ilatyň umumyň köpälýän zady, şol üçin olary satywdan aýrmak bolany diýip düşünürdi. Diýip Bugaýew belledi. Beýleki bir tarapdan ýerli syýynçy gurrun edilýän ýagdaýlaryň sebäplerini merkezi bankda işleýän bir jogapkär resmiýetiň başgaça düşündirendigini aýtdy. Ýagny bank resmiýeti döwlet dukanlaryna spirtli içgileriň we temmäki önümleriniň satywyna ruhsat berilmegini, manadyň dolanyşygyny mümkin boldugundan ýokary derejede saklamaga gönükdirilen çäre diýip düşündiripdir. Syýynçynyň resmiýetlere salgylanyp aýtmagyna görä häkimiýetler ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän ýurtda döwlet dukanlaryna harytlaryň sowdasyna böwet bolmak islemeýär. Sebäbi hökümet spirtli içgileriň hemde temmäki önümleriniň satywyna ruhsat bermek arkaly ilatyň elindäki manadanyň mümkin gadar dolanyşykda saklanmagyny üpjün etmäge synanýar. Bütün dünýä saglyk guramasy 2015-nji ýylda Türkmenistany dünýäde iň az temmäki önümler sarf edilýän ýurt diýip oglan etdi. Guramanyň maglumatlaryna görä Türkmenistany ilatyň diňe 8 göterim çilim çekýär. Ýöne mundan ozal temmäki önümleriniň gadagan edilmegi bilen Aşgabat şäherindäki we vilayatlardaky käbir dukanlaryň öňünde çilim üçin uzun nowatlar döräpdi.